Galaxy S26 Samsung kompaniyasining eng ko'p sotilan smartfonini urildi. Samsung kompaniyasi qarashlardan xas yuqori sotuv o'tkazuvlari sababli Galaxy S26 smartfonining önümçülüğünü arttırmak barada netijaga keldi. Galaxy S26 modeli Günörtük Koreyanın bazarına Samsung kompaniyasının eng ko'p sotilan smartfonini urildi. Analitiklar alıcıların yuqori istegini ulu gowrumli arzanlaşıqlar, giyingerimli promo aksiyalar ya chiplarning yetmezçiliginin dowam etmegi sebäpli elektronika xaritlarynyň bahasynyň qymmatlap bilmegi bilen baglanşdyrýar. Samsung kompaniyasının resmi online dukanyna Galaxy S26 smartfonlaryny gowşurmagyň möhletleri awgust aýyna çenli süýşürilip başlandy. Kompaniýa iýul aýynyň satuw netijelerine baha bermek we zerur bolan ýagdaýyna awgust aýyna önümçiligiň gowrumly hassa arttyrmagy meýilleşdirýändigini ma'lum etdiler.